Mälim bolşaly häzirki wagt datly tagam bolan ýer tuğdany hasylynyň bişip ýetişýän döwür bolup durýar. Ýer tuğdanydan taýýarlanýan müreppedir onuň haky bolsa, jany tenekär, çaý başynyň lezzetidir. Şeýle behişde nygmaty öndürýän Türkmenistanyň senagaçylary we telekeşler birleşmesiniň agdasy bolan Ahal welaýatynyň Ýanyň şäheriniň çäginde ýerleşýän tuğdana haryt nyşanly hususy kärhana hem indi bir näçe ýyl bäri halkymyza hyzmat edip gelýär. Bu ýyladyşhanada işler döwrüň öten talaplaryna laýyk ýerine ýetirilýär. Bu ýerde esasan da ýer tuğdananyň bol hasylyny berýän görnüşi ösdürilip ýetişdirilýär. Yer bilen bellesek bir önümün ýyladyşhana şertlerine ýetişdirilmeginiň ähmiýetli tarapy onuň açyk meýdandaky görä zepir ýetmek ähtimallygy ardan aýrylýar. Yer tuğdanany ýyladyşhanalarda ýetişdirmegiň ilkinji şerti bolsa, içiniň howasynyň 20-25 derece ýyllykda bolmagy we ekmek üçin onuň biziň howa şertlerimize laýyk gelýän görnüşiniň saýlanyp alınmagydyr. Onuň stilleriniň oturtmagyň ilkinji we esasy şerti bolsa, topragy has çuň edip oturtmakdadyr. Stiller oturdulanda her biriniň arasynyň 30 cm açylmagy hökman bolup durýar. Sebäbi ýygy oturdulan ýer tuğdany stilleri ballyk çykaryp bilmeýär we hasyllygy peselýär. Ulolup ýaýran ýer tuğdanalaryň artyk öteni ballaklaryny aýyrmaklyk onuň hasylynyň bol bolmagy üçin ören ähmiýetlidir. Egerde howanyň maýyl günleri ýyladyşhananyň örtügi aýrylsa, ýagny gün çökletiniň düşmegine şert döredilse, ýer tuğdanyň hasyllygy hasda ýokary bolýar. Bu datly miwany halkymyza bol öýüni ýetirmekde köp işler alyp barýan Ahal welaýatynyň Ýanyň şäheriniň çäginde ýerleşýän tuğdany haryt nyşanly ýer tuğdany hasylyny öndürýän telekeçi kärhanasynda häzirki wagtda 20-den gowrak adam tähmet çekýär. Olaryň ihlas ähmetleri bilen ýyladyşhananyň ýer tuğdany hasyly göde gelýuli plastik gaplara gaplanyp aljylara ýetirilýär. Pägin paýhas ummany magtumuly Praga ýylyny rähmet üstünliklerini betleýän telekeçi kärhananyň agdy bir işgärleri türkmen telekeçlerine döredip berýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaşymyza, arkadaşly gahrman terdarymyza tüýs ýürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan edýärler.